Günün ikinji ýarmyna paýtatymyzdaky Olimpiya mehmanhanasyna ýurdumyň döwlet hususy idara kärhanalarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen düzümleriniň beýleki halkara guramalaryň daşary döwletleriň diplomatik wekilhanalarynyň iri kompaniýalaryň ýol başçylardy wekilleriniň gatnaşmaklaryna Akşeherim Aşgabat maslahatynyň durnukly akylly we global goşuluşýan paýtagt şäheriniň kemali gelmegi atly plenar mejlis geçirildi. Onun dowamyna Aşgabaty uzak möhletlerini esasy ösürmek geljegi uly uğurlaryny garaldy. Çykyş edenler watamyzyň hemme taraplaryň ösüşiniň nyşany bolan Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy we bayramçylyk güni münasibetli tüýsürekden gutladylar. Aşgabat şäheriniň dizayn uğuru boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň dörejilik şäherleriniň toruna, şeýle-de bu guramanyň öwrenji şäherleriň bütün dünýä toruna ýyrdylmegi, syýahatçylyk şäherleriniň bütün dünýä federasiýasynyň agdalygyna kabul edilmegi, onuň ýokary halkara derejesini görkezýär. Bellenşýaly şäher gurulşy ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň aýyrmaz bölegidir. Ýurdumyzyň baş şäherini ösürmek meseleleri Aziýanyň merjeni diýilip ikrar edilen şäherimiziň okuny ösüşine öz beýan tapýar. Hemme taraplaryň ösen şäheriň ähli aýratynlyklaryny özüne jemleýän paýtatymyzyň durmuş infrastrukturasy ýygydan ösürilýär. Binägärlik toplumlarynyň ösü täze binalar we desgalar bilen ýetirilýär. Täze taryhy döwrümizden ähli ýyllaryny boşýaly. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede wagty atmady mekanynda da paýtatymyzda durly maksatly desgalaryň ýaşaýyş toplumlarynyň bir näçesiniň ulanylmagy berilmegi meýleşdirildi. Notasýaly şol gurulşyklaryň köpüsiniň ýerli gurulşykçylaryň tarapyndan amala aşylmagy diýsen bu sanlyjydyr. Munyň öýdi watamyzyň dörejilik we ykdysady kuwatynyň barha ýokurlanýanynyň görkezijidir. Gurulýan binalarda Döwrewap sany ulgamlary we serişde taşytlaýjy tehnologiýalary ornaşdyrmak möhüm gidip hökmüne kifiýetlenler. Şäherde döwrewap ýaşaýyş toplumlary, medeni we sport desgalary, öňümçilik desgalary, almy tehnologik şöhretleri esasanýan döwrewap durmuş düzemi kemale getirilýär. Maslahatyň dowamyna paýtatymyzyň herki zaman durnukly ýaşaýyş üçin amatly we ynamly ösýän şäher hökmüne halkara hyzmatdaşlyga maýy goýumlary hemişe açykdyr aýratyny taldy. Maslahatyň dowamyna ýurdumyň ministrlikleriň we puduklaryň dolanýan edaralarynyň hemde daşary döwletleriň öňde barajy gurulşyk we öňümçilik kompaniýalarynyň ýoly başlarynyň çykyşlary dinlenildi. Olarda ýagdaklanma belirleýän ugurlarda öýdara behwetli hyzmatdaşlyk ösürmek mümkinçilikleri giňişen maslahatlaşyldy. Bellenşýaly häreketi orada şäherleşme hadisasy ýurtlaryň şäklerinden çykyp, ähli derece eýe bolýar. Şäher gurşawynyň ösüş derejesi ýurtlaryň maýy goýmabatda özüne çekijiligini, ykdysadyýetlaryň durnukly ösüşine we howanyň üýtgemi bilen bagly wekimlere uýgunlaşmagyna täsir ýetirýär. Şäherler ösügüçe olar halkara hyzmatdaşlygyň tehnologiýalary alışmagyň durnukly ösüşiň täze nutkalaryny ilerletmegiň merkezi hökmüne eýilýän orunlaryny barha pogtalanýarlar. Tutuş dünýäde boşýaly, Merkezi Aziýada täzeçil gurulşyk taslamalarynyň akylly şäher konsepsiýasynyň amala aşyrmagyna uly ähmiýet berilýär. Şunda innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan we amatly ekologiýa ýagdaýda edilen şäher gurşawlaryny döretmek boýunça milli çemeleşmelere üns şekilli. Şunda garaşsyzlyk ýyllaryna şäher gurulşyk babatda ýeri meşhur taslamалary üstünlikli durmuşa ýetirýän Türkmenistanyň toplan tejribesi aýratyn bilinmäge münasipdir. Köpetdaň ajaýyp künjegine kemale gelen ekologik taýdan arasy we odan şäherleriň arasyna ornanan ýurdumynyň paýtagy Aşgabat şäheri, şeýle-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň taýsyz tagallalary bilen binýat bolan ekologiýa taýdan arasy döwrewap, innowasion arkada şäheri berhara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ýeten beýik sepketleridir. Dünýäniň gurulşyk we binägärlik tejribesiniň ajaýyp nusgalardyr. Şunda çykyş eden daşary ýurtly mehmanlar durnukly ösýän şäherleri ösürmekde, adamlar üçin amatly ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmekde, Türkmenistanyň durmuşa sürýän işlerine ýokary baha berdiler. Maslahatyň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň ilat galmasy boýunça maksatnamasynyň baş direktori Anna Claudia Rosbach
Akşeker Maşgabat adly köpügürli halkara maslahatyna sany ulgamar kalaklaşmaga döredilen mümkinçlik üçin hormatly prezidentimize hem de gahrman arkadamyza tüýs sürekden hoşarlyk bildirdi. Soňky ýyllarda Aşgabat şäheri ähli uğurlar boýunça sağlaşykly üsýär. Bu ýerde şäher gurulşyk maksatnamasyna degişli 20 meşhurly taslamalar durmuşa geçirilýär. Şolar wagtyň özünde Türkmenistanyň paýtagtyna şäher ilatynyň ýaşaýyş we durmuş derejesiniň ýoklanmagy şäheriň ekologiýa awadaşlygynyň saklanmagy bilen baglanyşly meseleleriň döwletiň hemişelik üns merkezine saklanmagy netijesinde uly öňüňdüşikleriň gazanylýanyny biz bilýäsip, Ana Claudia Rosbach belledi. Şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gazanmasyna maksatnamasynyň baş direktori Arkadaly gahrman serdarymyzy, hem-de Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy we ähli tutuş Türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň 145 ýyllygy bilen tüýs sürekden gutlady. Şeýerde maslahatyň dowamyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Albuquerque şäheriniň häkimi Sam Keller sany ulgamar arkaly çykyş edip, ilki bilen Sewitin Merjen şäher hasaplanýan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Albuquerque şäheri bilen dogunuşan ak mermerli Aşgabatda geçirilýän köpügürli halkara sergisini atmaşmagyň özü üçin belent mertebedigini noktada. Şeýle-de taryhy hikmeti bolan şäherler atmaşmaga döredilen mümkinçlik üçin Türkmen tarapyna tüýs sürekden hoşarlyk bildirdi. Sağlaşykly ösüş ýoluna düşen Türkmenistana halkara derejesindäki maslahatlar, sergiler we beýleki şäherler ýygydyl geçirilýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistan we hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýeňeltmäge istek bildirýän ýurtlaryň we kompaniýalaryň sany ýygydyl artýar. Munyň özi dostlukly Türkmenistanyň dünýäde agtywaly hyzmatdaş we bu ýerde daşarut kompaniýalarynyň netijeli iş alyp barmaklary üçin edýän degişli kanunçylyk binýady döredilen yurt hökmüne ikrar edileniniň nowatakly beýanydyr diýip Sam Keller öz çykyşynyň dowamyna belledi. Bunky maslahat atnaşanlar öz çykyşlaryna döredilen şertler mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hem-de arkadaly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşarlyk sözlerini tüýs sürekden beýan etdiler. Paýtagtymyza geçirilýän Akşekerim Aşgabat adly köpügürli 25-nji sergisi we maslahaty öz içine dowam edýär. Akşekerim Aşgabat adly 25-nji köpügürli halkara sergisiniň we maslahatynyň çäklerine bir näçe retminamlary gol çekildi. Olaň hatarına Türkmenistanyň energetika ministrligi bilen Ýaponiýanyň Mirror Systems Corporation kompaniýasynyň arasyndaky retminama. Türkmenistanyň energetika ministrligi, Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligi we Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyýat ministrligi bilen Singapur Respublikasynyň Bitdeer Technologies Group kompaniýasynyň arasynda özara düşüşmek hakynda ähtnama. Türkmen Hime döwlet konserni Singapur Respublikasynyň Mitsubishi Heavy Industries Asia Pacific Ltd, Ýaponiýanyň Mitsubishi Corporation Machinery we Türkiýe Respublikasynyň Çelk Enerji Sanaýy we Tijaret AŞ kompaniýalarynyň arasynda Garawoz karbamid zawody üçin bejerş we tehnika hyzmat ediş boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda özara düşünmek barada ähtnama. Türkmen Hime döwlet konserni bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Gangkong Richie Sweet Co Ltd kompaniýasynyň arasynda özara düşünmek barada ähtnama. Türkmenistanyň Awtomobil ýollary ministrligi bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Innerslackne CE kompaniýasynyň arasynda özara düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Awtomobil ýollary ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Shantou Construction Machinery Co Ltd kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Awtomobil ýollary ministrligi bilen Hytaý Halk Respublikasynyň Senator Gangkong Capital Holding Limited kompaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ähtnama bar. Şeýle-de Aşgabat şäher häkimligi bilen türkmen telekeçileriniň arasynda gurulşyk işlerini amal aşyrmak boýunça resminamalara gol çekildi.